Xitoydagi student turmushi, Xitoyga tayyorgarlik o'quvchilar uchun maslahat. Xitoyda bundan boshqa da Instagram, YouTube, TikTok işleme bizim şaharımız merkezi ino şu tarafta yaşıl liniyası öyle karşı. Bizden 6 aylap pul gelmedi. Şimdi barlarlardan geçer. Barlarların şu anda öyle. 3 yol bilen gelbilýäňiz. Xitoy dili, patkurs, bakalavr, magistratura. Şu elimizdäki köpügi yitirmeler dostlar. İşte qiyinçiliklarım barada. Adamlar size adamlar için işin iyi dediğini umarım. Ben şu boş programlarından Amerika'dan iş tapdım. O var. Eğer de Xitoy devletini okumak isteýänsiňiz, 100% önemli kampanya gözleýänmiz. Education Merkezi kampanyamyzdan habarlaşyp bilersiňiz. Dünýäniň iň gadymy we bay medeniýetleriň biri bolan Xitoy Halk Respublikasynyň Guangxi şäherine size gyzygan salam. Dostlar, bugünkü videomuzda Xitoy durmuşy we ýaşaýşy, Xitoydaky student turmuşy, Xitoyga tayyorgarlik okuwçylar üçin maslahat. Bugünkü videomuzda hemmämiz bile tomoşa eder. Dostlar, men adam faqat men şu wagt Guangxi Üniversitesinden 1-nji ýyl taýyp okuýarym. Bir näçe wagt gyşky kanikulymy Türkmenistanda geçirildigim sebäpli Xitoyda okuyan şäherime ýaňy geldim. Dostlar, bugün howa ören gowy, size daşda ören görkezýän dostlar. Daşda ören Guangxi Üniversitesinden içi, daşda ören şu ören owadan we özüne çekiji. Dostlar, bu howamyz 20-25 gradus maýyl howa bar. Dostlar, birinjisi okuyan şäherim bar. Gurrunmary Guangxi şäheri, Guangzhou şäherine tiz wagtda 1 saat wagtyň alýar we Guangxi şäheri beýleki şäherlere garaganda subtrop we udun tebigatda şäherleriň biri we şäheriň umumy ýylaty 7-8 millionyň geçýär. We şäher 2200 ýyllyk taryha eýe dostlar. Indi men size Xitoydan apşaga ýerleşýän çelli gurrunmary. Siz Xitoyga 3 ýol bilen gelbilýäňiz. Xitoy dili, patkurs, bakalavr, magistratura. Xitoy dili patkurs näme? Siz Xitoyga Xitoy dilini öwrenmäne gidip bilýän we Xitoy dilini öwrenip bilýän. 1 ýyl we 6 aýyň dowamyny SSK4 egzamininden geçip bakalavra başlap bilýän we islen uğurlangyzy saýlap bilýän. Bakalavr näme? Bu 3, 4, 5 ýyllyk ýokary okuw derejesine aýdylýar. Eýen bakalavr dünýä standardyna laýyk gelen ýokary derejeli okuwlaryň biri. Mysal üçin siz inženerçilik bolsun, lukmançylyk okuwyny gutarýaňyz, ýagny bakalavr uğruny gutarýaňyz we siz arkaýyn ýokary hünärmen bolup bilýäňiz. Magistratura näme? Eýen bakalavr derejesindäki ýokary derejesine aýdylýar. Magistratura 2-3 ýyllyk arasynda bolýar. We magistraturaga girmek üçin SSK 5 sertifikatyňyz bilen bakalavr gutaran diplomuňyz gerek bolýar. Dostlar, men häzir metro bilen şäheriň merkezine ýetjek. Dostlar, ýolda barýakan Xitoyň uly binalary, jaýlary we udun tebigaty dünýä garaşyny kötýär we hemme zat ünsüňi çekýär. Indi dostlar, şu bilen başlaýyn. Dostlar, men 2 ýyl bäri eýem Xitoyda ýaşaýan we Xitoy şäherleri öğrenipdir. Munyň sebäbi menim pikirimçe Xitoy maşynalary bolsun, motorlary bolsun elektrikli, ýagny tokly işlemegi mukadden. Dogry, benzinli işleýän maşynalaryň bar, ýöne Xitoy döwleti beýleki döwletlere garaganda 50 ýylyňda barýan ýaly dostlar. Dostlar, eger de siz Xitoyga okumaga gelmek isleýän bolsaňyz, adamlar size adamlyk üçin işin izlediň gurrunmary. Biz näme üçin gurrunmarýar? Her hil ýagdaýlar bolýar, biz görýär. Şoň üçin bir işin izlediň gurrunmarmaga karar berdi. Birinji bilen siz önemli adam tapmaly. Önemli adam tapdyňyz, üniversitet saýladyňyz. Üniversitet saýlanandan sonra şol üniversitede dokumentlaryňyzy uradýaňyz. Şol öňüňize düşýän adam sizi şol üniversitede registrasiýa edýär. Iýul awgust aýynda pirlaşenýany çykýar. Pirlaşenýany eliňizde gowuşandan sonra Türkmenistanyňky Xitoy pasportyny bar, vizany alýar. Bilediňizi öňçe alsaňyz da bolýar, sonra da alsaňyz bolýar. Ýöne biledi öňçe alsaňyz hasy oý näme üçin? Sebäbi gutarmak ahtimallygy gatawly. Sonra ablana barýaňyz, kagyd alýaňyz we sonra Xitoyga arkaýyn gelip berýäňiz. Sonra Xitoyga geleňizde öňüňizden hukman suratda adam çykmalydyr. Sebäbi siz ýurdun puluny we diline hiç gelip düşüneňiz. We şo şähere birinji sapar gelýäňiz. Şoň üçin öňüňizde düşýän adam, şo öňüňizden adam çykaryp we şol okuyan şäheriňize uratmalydyr. Okuyan şäheriňize geleňizden sonra öňüňizde düşýän adam etmeli, hukman etmeli zady. Birinji şol üniversitede registrasiýa etmeli, apşaga ýerleşdirmeli, vizany alyp bermeli, 1 ýyllyk we medisinadan geçirmeli. Biz bu zatlary näme üçin gurrunmaly? Siz ýalňyş adamy duşup aldanmaklaryňyz mümkin diýip gurrunmaly. Dostlar, Xitoyda bundan başga da Instagram, YouTube, TikTok işlemeýär. VPN'in üstü bilen işleýär dostlar. Bundan başga da Visa kart, Mastercard berdi ulanylmaýar. Onuň ýerine Alipay we WeChat ulanylýar.
şol programmaryň üstü bilen tölege edilýär dostlar. Hemen size Alipay WeChat görgedeýin dostlar. Bula dostlar Alipay bu hem WeChat programmasy. Bu WeChat edil WhatsApp ýaly dostlar. Siz arkaýyn tölege edip bilýäňiz we arkaýyn adamlar bilen ýazyşyp bilýäňiz. Bu hem Alipay. Bu kart beş neyi siz derden Xitay kartlaryny açdyrýaňyz we Xitay kartlaryny satýaňyz we biz markede gideýli tapaýda metrodan bilet alaýly. Arkaýyn biz şo programmalar üstü bilen tölege edip bilýär dostlar. Ben şu wagtdan dostlar metroda ene şuny magazyňlar bar. Gitýänçä dostlar bu tarýança şurada magazyňlar bar. Ya şoňa dostlar häzir sizi şu metroda içindäki magazyňlarym size hemmesini görkedeýin dostlar. Dostlar, metro günü gireňizde Luckin Coffee'nyň, Starbucks'ın we McDonald's'ın we beýleki brendleriň magazyňlaryny arkaýyn görüp bilýäňiz dostlar. Şu görýän Luckin Coffee'ňiz dostlar, Xitayda iň köp satylýan koffelaryň biri we Starbucks'a bäsleş bolmak üçin açylan koffelaryň biri. Bundan başga da egin eşik dükanlaryny görüp bilýäňiz we arzan bahadan alyp bilýäňiz. Restoranlary gatyken metrolaryň içinde we arkaýynçy oturan ýeriňizde sargap hem oturup ýyp bilýäňiz. Men iň gowurýan magazyňdan biri şu sebäbi Xitayda iň arzan magazyň. Dostlar, häzir metro için bilet alýas. Ne görgedeýin dostlar. Biziň şäherimiz merkezi ine şu tarapda ýaşyl liniýada bolýar karoçy. Şu biz ýaşyl liniýa gitmeli. Karoçy şäherimiz merkezine gitýäs. Demek ki ne dostlar, niyanka diyenim, bula Alipay, bula WeChat. Ben köplenç WeChat'tan tüleýärligim tägli, häzir özüme WeChat'tan tüle geçecek dostlar. Geçeceğiz. Rekord tüle edeceğiz. WeChat'da para da git dostlar. Ne 4 yuvan dostlar. Ne dostlar, şadanım, häzir çıkýar. Çıktı, 2 tane çıktı. 2 adam da dostlar. Karoçy dostlar, ne häzir bolsa, ne barlarlardan geçer. Barlarlarym ne şurada bolýar. Ne görkedeýin. Ne barlarlardan geçer. Barlarym karoçy. Ya geçeýin dostlar. Anyhow. Ne dostlar, barlarlardan geçtik resmi. Ne derdim? Alan tengam şeýle. Bol dostlar, metroň içine girdik. Dostlar, görüşüňiz ýaly metro girdik. Dostlar, ýene bir hakyky bilinmeli zatlaryň biri bolsa, Xitay aeroportlary, metrolary, ýollary bolsun, hemme zat arasynda bu üçünçiligi bar dostlar. Nese görgedeýin. Ayak ýol bolsun, hukuksyzlyk tarapdan bolsun, görüşüňiz ýaly arastaçylyk tarap bolsun, hemme üçünçilik dostlar, suwaljak bolsanda ne berde weýşam zenli ayak ýol bolsun, hemme üçünçiligi dostlar edilen. Entäge dostlar metromyz gelenok, bir 5 minut, 10 minut garaşmaly. Dostlar, düşmeli yerimize düştük. Şu elimizdeki köpüğü yitirmeli dostlar. Sebebi çıkacak bolamazda gerek bolýar. Çıkalığa da geldik. Şu şaýymyzy, yani kutumyzy. Şunu salýar. Böyle çıkýar. Dostlar, bu ýöreme üçin gowullaryň biri. Dostlar, mena gowa bolsun, ýaman bolsun. Ýöremeni ören gowurýan. Häzir bolsa dostlar size daşda görkedeýin. Dostlar.
dostlar havana elde qo'y yürüme üçünüm. Dostlar, hazır size bu yer tapıp Xitayga nädip okumaga geldim. Näme üçin Xitayda okumaga karar verdim. Ve başdaki qiyinçiliklarım barada ve birinci işimi nädip tapdım. Şu barada hemmesini size gurrun barın dostlar. Walking down the crowded street, city lights beneath my feet. Neon signs that start to glow, feel the rhythm start to flow. People rushing everywhere, voices humming in the air. Traffic noise is steady beat. Başladığımda dostlar, men çağıqqam daşurutda okumagy, seyahat etmegi, hüwet edýärdim, hatda arzu edýärdim. We bir doganym daşurutda okumaga gyzykdan ýardy. Misal üçin men pragmakara baraýyn, pragmakarym diýärdi. Men doganım Xitayda okuýar, molim işleýär, ýa-ni bitýär diýärdi. Menem şo diýen zatlar ele men gaty hüwetlenýärdim. Ve bir gün men dädim ýa-ni bardım, men Xitayga gitjek diýdim. Dädim men näde gitjek diýdi. O wagt hem men instrument çalýardım. Oňam bahasy epesli gymmadrak diýip şonu satyp gitjek diýdim. Dädim men hüwetime begenjime hiç ýyly garşylykly reaksiýa bermedi. Öňe ejem garşylykly reaksiýa berdi. Sebäbi ejem o wagtlar qiyyn wagtlardy we ejem o wagtlar mehriban ejesini ýitiripdi. Men okuw taşlamazlygymy isleýärdi we ýa-ni saklasy gelýärdi. Bir näçe wagt geçdi, men beýtdim arzularymdan ýüze görmedim, ejemi ırdım. Xitayga okuw gitmegi karar berdim. Dokument işleme başladım. Biriniň üstü bilen bir adam tapdym we oňa dokumentimi tapşyryp uniwersitede tapşyrdym. Umide düşýän maňa bir da sorajak bolamdy ýa-da bir da etjek bolamdy, maňa jogap bermedi, gaty gynny. Soňra men pırlaşýanam çykdy Türkmenistanyň Xitaydaky posolstwosyna baryp o wagtlarym viza Xitayga giden okuwçylar gaty gupdy we viza senteri bar, viza alym. Ve 2023-nji ýylyň 1-nji sentýabrynda Xitayga okuwa geldim. Başda Xitayda başga medeniýet bolansaň, başga dil bolansaň 6 aýyň dowamly qiyinçylyk çekdim. Viza meselesi bolsun, pul meselesi bolsun, dokument meselesi bolsun, tapawdan 6 aýlap pul gelmedi. Öňümde düşýän adam maňa wagtyna dokumentimi taýýarlap bermedi. Ve maňa her aýda ýaşamak üçin $100 gerekdi. Arzan marketlerde söwda edýärdik dostlar. Men ina tamdanam pul soramaga utanýardym we öňkü ýan bilen getiren imitlerim we pulum bilen 6 aýla jyp oňmaly boldum. Ata 6 aýyn dowamlap men dil öwrenim diňe gyş kanikuly başlany iş gözläp başladym we şu boz programmasyndan Monaco'dan iş tapdym. O wagtlaram sowuk dostlar işlemek gaty gynny. Şol döwürler ýadyma düşende ýüzüme ýylgyryşlar edýär dostlar. Gyşky kanikulum gutorýança şol işte işedim. Soňra Xitaýyň medeniýetine, adamlaryna, diline öwrenişip başladym we şol ýyl kän türkmen talipleri ynamly adam tapyp bilmäligi sebäpli köp kösendiler. Ondan biz hem doganym bilen pikirlendik. Şu işin başını tutoýlydyk we bu zat giden bir kampaniýa öwrüldi dostlar. Egerde dostlar Xitay döwletini okumak isleýänmiňiz, öňüňizden ynamly we jogapkär adamdan çykmak isleýänmiňiz, Türkmenistana kampaniýamyzda jaň edip dogry we dürüst informasiýalar alyp berdiňiz. Hem de stipendiýaly uniwersitetler bolsun we uniwersitetiniň arzan mahaly uniwersitetlerden habardar bolmak isleýänmiňiz, aşagda Google form bar, şonu doldurup ähli informasiýalardan habardar bolup bersiňiz dostlar. Google formanyň häzir näçe doldurýar? Onu size görkezeyim dostlar. Bu aşağıdaki Google formada şoryalı açıkada software koymak için sorular diye. Sine berde adını ýazýaňyz, çaganyň pasportuňyz barmy şonu ýazýaňyz. Xitay haýsy hunar saýlamasy onu ýazýaňyz. Näçe informasiýalar doldursaňyz bolur dostlar. Dostlar, öňkü ýyl kampaniýamyzyň usulen bir näçe okuwçylar durmuşlaryny kötüler dostlar. Şu videolarym arkaýyn görüp bilersiňiz dostlar. Sizin kampanyanızda köp sağ olsun. Aydan sizin sayanızda Xitayda tapýan. Да, şükür. Мне понравилась ваша компания, потому что сотрудники компании относятся ответственно к своей работе, и понравилось обращение с учениками. Xitayga geljek bolsaňyz education merkezine saýlan eýle köp gurrunga gerekkä şoğlanlar ılgady, emmişi ýanymyzda gezdi, onuň näme diýsek etdi. Häzirim şu adam bir zat diýip haýş edýär, şu adam kömek edýärler. Näme onuň emmi zatyny etip beren adam
erwetler olan ok onyalı o işleri bir ecen hakkında daima ondan başka hiç gün etipler. Sonuç education merkezinin Tayland. Education Merkez kampanyasına köp sağ olun aytýar. Education Merkez kampanyasına köp minnetdarlygym bildirýän. Şuwat Education Merkezi kampanyasyna uly minnetdarlygymı bildiresim gelýär. Onun işgärlerine, goýan zähmetlerine köp sağ olun. Dostlar, eger de Xitay döwletini okumak isleýärmiňiz we 100% ynamly kampanya gözleýärmiňiz Education Merkezi kampanyamyz bilen habarlaşyp bilersiňiz dostlar. Indiki video näme barada bolsun, kommentarlarda aşagda ýazyň. Bilen boldugyny şonu çekjek bolayly we bu videonyň dostuňyz, garandaşlaryňyz, goňşularyňyz we Xitaýa gitjek dost oglar, gyzlar bilen arkaýyn paýlaşyp olara kömek etip bilersiňiz dostlar. Indiki videoda görüşýänçe hoş sağ olun.